Assalamu alaykum edildiler sonuqda sarpa qoyan Aydın Sağdın uştoqlary. Garaşsız hemişelik bir tarap Türkmenistan dowlatimizde gahrman arkadaşlarının sayesinde halifa şägirtlik ýoly giň ýol açyldy. Şu noktalardan uğralyp halifalyň ýoluna atly, aýdymly sazly, jan sesle taýarlan gepleşigimize başlaýar. Şu günkü gepleşigimiziň mehmany estradamyzyň parlak yıldızlary Uwanç Tağanow, şeýlem estradamyzyň parlak yıldızı Hacı Magtimow. Sadanlarlyk etjek halifa sadanlarymyz Kılanç Tawraly Süleyman Halimuradow, halifa sadanlarymyz Türkmen milli gyjak Tawralyny Sultan Mehmet Ataniýadow, elektro barabany ýaş sadanlarymyz Bayramgeldi Rejepow, ses aparatly Edip Anym Howmedow. Şu günkü halifalyň ýoluna atly Aydyn sazly jan sesle taýarlan gepleşigimizi ýadygarlyk ýazga geçirýär. Özüniň maksady okkullygy ýetidekini işiniň gussatlygy bütün Türkmenistan dowlatimizde giňden talalýan ulu meşgurlyga eýe bolan ýokary derejede bir wada bir näçe nokatdan ähli pursatlar alyp görkezme kuýuply fullejli formatlaryny enzamlaşdyrylan meşgur Türkmen gözeli video studiýasy ýadygarlyk ýazga geçirýär. Gepleşigimiz sokotda şygar hal dowam edýär. Guwanç şu haýsy ýoldan aýdym aýdýan halipan kim aýdym aýtmaňa kim sebäp boldy? Bir iýleşdirmede gyzykly bolar ýa şu dogrusyna giň işler görüň beraýtan. Melis men aýdyma gelişim hakym 10 ýaşymda kan halipa wasy gopa garyfy şägirt alyp eltipdi. On küçük gatnadym gara yllar watda Toýguljew Barfa, Ýazaryny gopa gelifa. Onun hal meme sopifa şu aýratylym men halipalar dinleýän. Ýa-fatym bu pagylifin ýolundan ýöreýän. Onda ilkinji şu aýdym aýtmagyna sebäp bolan öz hakyň o estradamyzyň parlak gyllygy Türkmen sanatynyň ýagtygyny şu halipa gopa garryfdan tälim aldyň aýdymyň inçe ýoluna uğradyň şeýlemi? Gaýbany halipalaryň hem esasy gopa gellifin o ýoluna ýykgyn edýän şeýlemi? Inni Uwanç Tağanow haýsy aýdymlar ýerine ýetirip berjek? Men hamamy sopiýyň ene men dertliýän aýdym ýerine ýetirip bereýin. Ýerinden aýtaýdym. Ýerinden aglap geçirdim. Edilleşler sonuqda sarpa goýan Aydym Sağdyň uştoqlary siziň üçin halifa bagşymyz Hal Mehmet Sopiýyň ene men dertliýän aýdym ýerinden aglap geçirdim. Ar bilen galmazlar diýen aýdymy ýygy giderlikde estradamyzyň parlak gyllygy Uwanç Tağanow ýerine ýetirýär. Dinläň dinjalyň, lezzet alyň. Başıma dönüp hormat diyene Yine ben dertliyim yandırma bile Başıma dönüp hormat diyene Yine ben dertliyim yandırma bile Afilim nişim bir kana kana Yine ben dertliyim yandırma bile Afilim nişim bir kana kana Yine ben dertliyim yandırma bile Yerinde piyana var mı dolurum Aşkımda gülmendim sarvalıp dolurum Yerinde piyana var mı dolurum Aşkımda gülmendim sarvalıp dolurum Yanıp kayıp dinli hanım gülvalli Yine ben dertliyini yandırma bile Yanıp kayıp dinli hanım gülvalli Yine ben dertliyini yandırma bile Yandırma bile, yandırma bile Beni can verdiğini yandırma bile Yandırma bile, yandırma bile
Elimin dertliğini yandırma bile. Parmağın ayrılık tırnağa sigara, içinde ot yanar ölüm rihasıdır. Parmağın ayrılık tırnağa sigara, içinde ot yanar ölüm rihasıdır. Rehmeyle yerime kara fasili, elimin dertliyim yandırma bile. Rehmeyle yerime kara fasili, elimin dertliyim yandırma bile. İyice gündür yalvarlar ben Habiba, kırmayma derdim milletime. İyice gündür yalvarlar ben Habiba, kırmayma derdim milletime. Şadenim dilmen yalvar ben gariba, elimin dertliyim yandırma bile. Şadenim dilmen yalvar ben gariba, elimin dertliyim yandırma bile. Yandırma bile, öldürme bile. Beni can dertliyim yandırma bile. Yandırma bile, öldürme bile. Beni can dertliyim yandırma bile. Elimin dertliyim yandırma bile. Elimin dertliyim yandırma bile.